Magtymyl prawy. Uçkylly. Abdullah gitti diýip umyd edipdim. Bedergenler gelip ondan uçkylly mejnun bolup dağdan dağa gedipdim. Galat dolly, gamly köňlüm öçkylly. Gamdan dolup gally boşan başlarım. Göz yumanly, şatyllylar gaşlarım, Gurhan okap geden deňe duşlarım, mal isteyip çete barıp seç kılly. Elip kaddım bolup bardy, neyley, nun, kepenler lavasım, işteğimdir hun, kaysi, anık gelin, eyle de mecnun, iyilen günden onu ayra saç kılly. Otly lavas, pelek mana geydirip, yaksam deydi, gül yüzemi soydurup, bina kıllım, golla varım köydürüp, şeytan demin urdu, sövdan puç oldu. Kapat içre galmış, kuşlar garaşıp, dura wilmez atlar böküp, dızaşıp, aşkın köçesine düştüm adaşıp, yasavullar gelip, göwnüm paç kılly. Magtymly, munna gelen görüşüp, öttüler duşumdan, atın sürüşüp, deňim duşum Medinäge ýerişip, ýeke gallym, sırdaşlarım haç kılly.